Gazak deputaty Gazagystan Türkmenistan Eýran demir netijeliligini sorag astyna alýar. Gazagystany deputat Aýkyn Konurow 19 dekabrda parlamentde eden çykyşynda Gazagystan Türkmenistan Eýran demirýolynyň häzirki wagtda özünden garaşylan tamalary ödäp bilmeýändigini aýtdy. 2014-nji ýylyň dekabr aýynda Gazagystan Türkmenistan Eýran demirýoly işe giridildi. Onuň üstü bilen Gazagystanyň haritlarynyň gönü pars aýlanyny çykarylmagyna garaşlýardy. Hemde tranzitden goşmaçy girdeji gazanmak gözeňine tutulýardy. Hökümetiň maglumatlaryna görä 2022-nji ýyla çenli bu taslamanyň üstü bilen daşaljak ýükün göwrümi ýylda 15 million tonna barp ýeter. Biziň hasaplarymyza görä şu ýylyň 10 aýynda Gazagystan Türkmenistan Eýran demirýoly ugur arkaly 1 million tonnadan sehel gowrak ýük taşaldy. Şol bir wagtda tranzitin göwrümi 200.000 tonnada ýetmedi diýip Gazagystanyň deputat belledi. Bar bolan maglumatlary görä halkara ulaw geçerget hökmüne görkezilýän bu demirýol aslynda işlemeýär diýip Konurow sözüniň üstüne getirdi. Ol Gazagystan Türkmenistan Eýran demirýolynyň biznes perspektiwalarynyň gümürtükdigini utady. Beýleki tarapdan Türkmen döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşiginde 19 dekabrda Türkmenistanyň dünýäde üstü merkeze öwrülýänligi öňe sürilip, muňa ýurdun çäginden çekilýän halkara demirýollar, gara ýollar we gurulýan howa hemde deňiz portlary mysal görkezildi. Halkara ýük gatnawlary ulgamynyň doly hukukly agdaty bolmak bilen Türkmenistan öz şägine ygtybarly ulaw üstü gatnawlaryny içine Avtomobil, demirýol, howa we deňiz ulawlary ýaly ýakly görnüşleriň maddi enjamlaryň binýadynyň puturlandyrmagyna ägir üns berýär. 30 minutluk gepleşigiň tas 15 minuty dikeldilýän beýik ýüpek ýoluny Türkmenistanyň tutýan möhüm roluny gönükdirildi. 2014-nji ýylyň dekabr aýynda Balkan welaýatynyň çäginde ýerleşýän Akýaýly demirýol menzirini Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemde Eýranyň prezidenti Hasan Rohanyň gatnaşmagyna uzunlygy 925 kilometr bolan Gazagystan Türkmenistan Eýran halkara demirýoly işe giridildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu ýoluň ýylda 10-12 million tonna çenli ýük geçirmäge ukyplydygyny ýazýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy şu ýylyň sentýabr aýynda ýurdun demirýol ulgamynyň bir çeşmesine talgylanyp, Gazagystan Türkmenistan Eýran demirýoly arkaly daşalýan ýükün ýylda ýarym million tonnada ýetmeýändigini habar berdi. Agzalýan demirýolyň guruluşyna 2009-njy ýylda girişildi. Reuters habar gurulunyň maglumatlaryna görä demir ýolunyň guruluşyna harçlanan puluň anyk mösberi aýan edilmeýär. Ýöne ýagdaýdan habarly çeşme oňa edilen çykdyjylaryň 2 milliard dollar mösberini döňe çaklady. Aziýanyň Ösüş banky hemde Islam Ösüş banky bu taslamany maliýeleşdirmäge ýardam berdi. Türkmen hökümeti ýurdun dünýäde üstü merkeze öwrülýänligini öňe sürýär. Munyň bilen baglykda 2018-nji ýyl Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi elan edildi. Döwlet mediýasy Türkmenmaş şäherine gurulan halkara porty, Türkmenabadda gurulup ulanylmagy berilen halkara aeroporty, Gazagystan Türkmenistan Eýran demirýolyny, Türkmenistan bilen Awganystanyň arasyna çekilen demirýoly, üstünde işlenýän Türkmenistan-Awganystan Täjikistan demirýol taslamalaryny muňa mysal hökmüne görkezýär. Türkmenistanyň gurulup ulanylmagy berilen soň dogry kuwatlylygyna peýdalanylmaýan beýleki taslamalaryň biri hem garlyk dağmagdan kombinatydyr. Onuň guruluşyna 1,1 milliard dollar mösberini maliýe serişdesi harçlandy. Ýöne Türkmen prezidenti noýabr aýynda geçiren hökümet maslahatyny bu desganyň dogry kuwatlylygyna işlemeýändigini boyun aldy. Şu ýylyň maý aýynda Türkmenistana umumy bahasy 1,5 milliard dollara barabar bolan Türkmenbaş halkara deňiz porty açyldy. Döwlet mediýasy onuň kuwatlylygynyň ýylda 25 million tonnadan gowrak ýük geçirmäge niýetlenýändigini aýdýar. Ýöne häzirki wagtda onuň kuwatlylygynyň näçe göterümünden peýdalanýanlygy ma'lum näl.